mehriban adamları yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştırýan Türkmen portaly heptäniň täzelikleri. Türkmen portaly heptäniň täzelikleriniň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Aziýanyň Ötüş Bankynyň vice-prezidentini kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti Russiýanyň daşary işler ministrini kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň halkara tenagatçylar we telekeçiler universiteti döredilýär. Türkmenistanyň prezidenti Ýaponiýanyň Kawasaki kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktoryny kabul etdi. Serdar Berdimuhammedow ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Ýapon-Türkmen komitetiniň başlygy bilen duşuşdy we beýlik habarlary. 21-22 iýunda Türkmenistanyň wekiliýeti Istanbulda geçirilen İslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Duşuşda siýasy, ykdysady we medeni insanperwer we almagurlary öz içine alýan möhüm meseleler boýunça pikir geçirildi. Mejlisiň çäklerini Türkmenistanyň başlangyjy bilen İslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň we bütün dünýäde halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi üçin etmekde we berkitmekde bitaraplyk siýasatynyň orny hakyna atly kararnama biragdan kabul edildi. 22-28 iýun aralygynda Türkmenistanyň Ahal welaýatyna ýurtda her ýylyň 27 iýununa giňden bellenilýän medeniýet we sungat işgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şygyryet gününe gabatlanyp medeniýet hepdeligi geçirildi. Hepdeligiň açylyş tabarasy Ahal welaýatynyň Akbogda etrabynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoýy binasynda boldy. Bu giňerimli döreçilik çäresi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy esasynda 2013-nji ýyldan bäri her ýyl ýurdun bir teftinde geçirilip gelýär. Medeni forumyň çäklerini Ahal welaýatynyň dürli günjeklerine aýdym sarly çykyşlar, konsertler, sergiler, sahne eserleriniň filmleriň görkezilişi, maslahatlary, döreçilik duşuklary guruldy. Amerikan tarapynyň başlangyjy esasynda 22-nji iýunda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň ornmatary Christopher Landau bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşligiň dowamyna taraplar Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda siýasy, sowda, ykdysady, durmuş, medeni we beýleki ugrlarda uzak möhletliğin oňun tejribäniň gadarlananlygyny nyktadylar. Şeýle hem diplomatlar halkara we seftara bun tertibine gyzyklanma bildirilýän meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. 20-nji iýunda prezident Serdar Berdimuhammedow vice-premier Atahaliyevň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna welaýatyň häkimleri dowam edýän mewsümden obugyjylyk işleri hemde şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän deskalaryň guruluşy işleriniň başy barada hasabatlar berdiler. Soňra vice-premier Atahaliyev ýurdun obugyjylyk budagyna dowam edýän mewsümden işler barada hasabat berdi. Döwlet başçysyny hasabatlar diňläp, alınıp berilýän işler bilen baglykda degişli tapşyryklar berdi. Şeýle hem iş maslahatyna Balkan welaýatynyň gallaçylarynyň 80.000 tonnadan gowrak galla hatylyny döwlet harmanyna tapşyryp, şertnamalaryň boşnamany ýurtda ilkinji bolup berjay edenlikleri bellenildi. 20-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabatda sapar bilen gelen Aziýanyň Ötüş Bankynyň Günorta merkezi we Günbatar Aziýa boýunça vice-prezidenti Ýan Inmini kabul etdi. Duşuşda Türkmenistan bilen Aziýanyň Ötüş Bankynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugrlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şol sanly ykdysadyýet, sowda, energetika, ulug telekeçilik maliýe ulgamlaryna özara gatnaşyklary işçiňleşdirmegiň meselelerine garaldy. Şeýle-de şu ýyl bu hyzmatdaşlyga 25 ýyl bolýanlygy aýdyldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň geljekde hem Aziýanyň Ötüş Banky bilen özara bähbetde hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. 24-nji iýunda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredowyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Marco Rubio bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşligiň dowamyna taraplar giňerimli ugrulary boýunça pikir alýdylar. Hususan siýasat, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň wajyp ugrularyny ara alyp maslahatlaşdylar. Söhbetdeşler ýakyn wagtda duşmak hemde her ýylla gurulýan iki tarapdaýyn geňişmeler geçirmek barada ylalaşdylar.
24 iyunda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň binasynda Türkmenistan bilen Aziýa Ötüş Bankynyň arasynda hyzmatdaşlygynyň 25 ýyllygyna bagyşlanan tegelik stol maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyna Aziýa Ötüş Banky bilen Türkmenistanyň bilelikdäki täze taslamalary barada maglumat berildi. Hususan Türkmenistanyň energiýa pudogyny diversifikasiýalaşdyrmagy, demir ýol ulaglaryny döwre baplaşdyrmagy we Aziýa Ötüş Bankynyň maliýe garz hyzmatlarynyň gollugy bilen kiçik we orta kärhanalary ösdürmäge aýratyn üns berildi. Tegelik stol maslahaty tamamlanandan soň Türkmenistanyň Merkezi Banky bilen Aziýa Ötüş Bankynyň arasynda Aşgabatda lukmançylyk orta okuw mektebini gurmak taslamalaryna garz terişdelerini bermek barada ılalaşyk tesbirnamasyna gol çekildi. İslam dünýäsiniň mukaddes ýerleri hasaplanýan Mekke we Medine şäherlerine haç pardany berjaý etmek üçin giden türkmenistanlylar ata watana dolanyp geldiler. Şu ýyl Türkmenistanyň Mekke we Medine ziýarata gidenleriň umumy sany 3000-a golaýlaya. Olar 8 topara bölünip ketgiklenen tertipnama boýunça Saud Arabistan paşalygyna ziýaratda boldylar. Olaryň islam dünýäsiniň wekilleri bilen bilelikde berjaý eden desturlary musulmançylykda paradişlere aýratyn ähmiýet berilýändigini nobatdaky gedek äşkar etdi. 25 iyunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdumyza gelen Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministri Sergey Lavrowy kabul etdi. Duşugyň dowamyna hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşmalaryň başyna döwletara hyzmatdaşlygyň baý taryhy, tejribe, dostlugyň we hoşnýetli goňşuçylygyň ber gatnaşyklaryna dayanýanlygy bellenildi. Siyasi dialog şotany iki ýurdun ministrlikleriniň we pudoklaýyn dolanýyş edaralarynyň ugry boýunça köp taraplaýyn gatnaşyklaryň okkully ösdürilýänligi nyktarly. Russiýanyň Daşary siýasat edarasynyň ýol başçysy Sergey Lavrowyň Aşgabatda saparynyň çäklerine Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyna iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň arasynda 2025-2026 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk maksatnamasyna gol çekildi. Şeýle hem Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministri saparyň dowamyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň işgärlerini, şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň mugallimleriniň we talipleriniň öňüne çykyş etdi. Hemde Aşgabatdaky halk akydaty ýadygarlyklar toplamyna baryp, Baky şöhrat ýadygarlygyna gül destelerini goýdy. 27 iyunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulga markaly hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere garaldy. Ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa ýurdun kanunçylyk binýadyny hassa kämilleşdirmek boýunça alınıp berilýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän ulgamlaryna ýerine ýetirilýän işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçylygyny hasabatlary dinläp alınıp berilýän işler bilen baglanykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklar berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet mejlisiniň başçylygyna käbir resmi namalary gol çekdi. Hususan halkara senagatçylar we telekeçiler üniversitetini döretmek hakyna fermana gol çekildi. Ferman esasynda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň halkara senagatçylar we telekeçiler üniversitetini döretmek hakyna degişli karary makullanyldy. Şeýle hem prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna laýyklykda Hıdırgulu Atamradowicz Kadyrow Türkmenistanyň Oğuzhan adamnaky injener tehnologiýalar üniversitetiniň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadylyp, ony halkara senagatçylar we telekeçiler üniversitetiniň rektor wezipesine berlemek hakyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň çykaran karary makullanyldy. Han Nurduş Şadurdiýewiç Nurdiýew Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy hemde ony halkara senagatçylar we telekeçiler üniversitetiniň okuw işleri boýunça prorektor wezipesine berlemek hakyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň çykaran degişli karary makullanyldy. Şeýle-de Aýmurat Babamurat ogly Muhammedow Türkmenistanyň Oğuzhan adamnaky injener tehnologiýalar üniversitetiniň ilmi işler boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy hemde ony halkara senagatçylar we telekeçiler üniversitetiniň ilmi işler boýunça prorektor wezipesine berlemek hakyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň çykaran degişli karary makullanyldy.
Şeýle hem prezident Serdar Berdimuhammedowyň sanly ulga markala geçiren hökümet meclisine gol çeken degişli karar esasyna Türkmenistana 2026-njy ýylyň 22-27 iýun aralygynda medeniýet hepdeligini Balkan welaýatyna geçirmek bellenilýände hepdelige geçirmek boýunça guramaçylyk topory döredilip onuň düzümi tasdiklanyldy. 27-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Kawasaki Heavy Industries Ltd kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori Kenji Sanadan kabul etdi. Söhbetleşikde iki ýurduň arasynda ykdysady mümkinçilikler durmuşa geçirmekde Yapon kompaniýalarynyň uly goşundy bellenildi. Türkmen döwletiniň başçylygyny hyzmatdaşlygy mundan beýlekdi. Täze ugurlar boýunça iş jeňleşdirmek we ösdürmek üçin mümkinçilikleriniň bardygyny bellep, Türkmenistanyň Kawasaki Heavy Industries Ltd kompaniýasy bilen işe gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Şolgun Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Itochi Corporation kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň agzasy, ýerine ýetirji vice-prezidenti, maşyn uruluşy kompaniýasynyň prezidenti, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Yapon Türkmen komitetiniň başlygy Hiroyuki Subai kabul etdi. Duşukda özara bähbetlik tarapdaýyn hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmegiň geljegi barada pikir alşyldy. Şunuň bilen baglykda bu ugurda gatnaşyklary ösdürmekde Türkmen Yapon ykdysady hyzmatdaşlyk komitetiniň alyp barýan işiniň ähmiýetini aýtdy. Magtumuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Roman German we Günnogor diller fakultetiniň Italyan dili we edebiýat hunarynyň talebi Bahara Aýdogdy we Gazakistan Respublikasynyň Astana şäherine geçirilen Merkezi Aziýanyň iň gowy talibatly halkara bäsleşigine internet arkaly gatnaşyp, birinji derejeli diploma, döşe dakylýan nişany we kubaga munasip boldy. 27-nji iýunda Türkiýe Respublikasynyň paýtagty Ankara şäherindäki Türkmenistanyň ilçihanasy şäheriň merkeziniň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Türkmenistan seýilgähine oturdulan Beýik Türkmen şäheri Magtumul Pragynyň ýadygarlygine gul goýmak dawrasyny geçirdi. Bu çäre halkara guramalaryň wekilleri, diplomatik wekilhanalaryň işgärleri, belli ýazyjylar we şäherler, jemgyýetçilik işgärleri, köpçülikliň habar berişdirişleriniň wekilleri, şeýle hem Ankarada bilim alýan türkmen talipler gatnaşdylar. Halkara alimler topory Türkmenistanyň tebii gurşawy bilen baglanşykly taryhy wakany hasap aldy. Tim Bars Türkmenistan diýilip atlanyrlan Şotlandiýanyň paçalyk zoologiýa jemgyýeti bilen Türkmen topory tarapyndan bilelikde amala aşyrylýan taslamanyň çäklerine ýerleşdirilen suraty alyjy duzoklara Garabogaz köl howdanyna ilkinjigedek Garagulagyň çağasynyň suraty düşendigini görkezdi. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Garagulaklaryň üstünlikli köpelýänligini görkezýär. Merkezi Aziýada bu haýwan juda teýrek duş gelýär. Onuň köpelşi baradaky maglumat bolsa, uzak wagtlar alimler üçin sirli bolup galypdy. Dünya täzelikleri. Kırgızstanyň Jogurky Keneşiniň meclisinde deputatlar döwlet dilini peýdalanmagyň meseleleri boýunça kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler giýermek barada kanun taslamalar toplamyny kabul etdiler. Olarda döwlet işgärleri kırgız dilini bilmekligi borçly edilýär. Täze üýtgetmelere laýyklykda daşary ýurt raýatlar kırgız dilini bilmeýän bolsalar, immigrant derejesini alyp bilmediler. Dil barada kanunçylygyň talaplarynyň bozulmagy ýa-da berjay edilmezligi üçin şahsy taraplar üçin duýduruş ýa-da 5000 som, ýuridik taraplar üçin bolsa 17000 som möçürde jerime salynýar. Arheologlar Beýik Britaniýanyň demir gadygyna Rim döwrüniň Magna kiçi galasynyň harabasyna täsin tapanynyň üstünden bardylar. Ýagny alimler Rim eskerini degişli aýakgabyň dawanyny tapdylar. Gönnen edilen tapyny 2000 ýyllap seňgeriň düýbünde howanyň täsirine sedewar bolmansoň, oňa saklanypdyr. Tapynyň möçüründen içen tutsaň, onuň ölçegi 32 cm bolup, 48 ölçegdäki aýakgaby degişirler. Onuň eýesi uzyn moýly hemde berk bedenli bolandyr diýip alimler çaklaýarlar. Dünýädäki iň guruk çöl bolan Çilidäki Atacama sehrasyny gar basy. Bu sehrada soňky 10 ýyllaky ilkinji gardyr. Meydany 105.054 kilometr deň bolan Atacama iň beýik dağ tekizliginde ýerleşýär. Ol ıgalyň örän seýrik düşýänligi sebäpli äleme gödөгçilik etmek üçin iň amatly ýerdir. Sehranyň käbir ýerinde bolsa bir näçe 10 ýylla bir gedek ýagşýar. Ýuwuz howa şertlerini garamazdan Atacamada 1 millionddan gowrak adam ýaşaýar. Venesiýada 3 ýyllap dünýäniň iň bay adamlarynyň biri Jeff Bezosyň we telegepleşik alyp barjysy Laura Sanchez'in nikah toyu geçer. Ol ýere ýem köp sanly meşhur adamlar ýyglanýarlar.
Emma yerli yaşayıcıların bu toydan göwnüsi uçanok. Olar milliarderin Venetsiyanyň tarihi yerlerini güwün açyşlyklar mekanyny öwrendigini belliýär. Toy 26-njy iýunynda başlandy. 27-nji iýunynda bolsa San Giorgio Maggiore adatyna ýüdük takyşmak dawarasy boldy. Şenme agşamy uluşy bolan goralar. Toyun budjeti $50 milyon hem köprek bahalanýar. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň erkin we grek-rim görüşi boýunça peýalwallary Vietnamyň Vang Tao şäherine geçirilen 23 ýaşy çenli ýaşlaryň arasynda Aziýa çempionatyna jemi 4 medal. Erkin görüş boýunça 1 kümüş we 2 bürünç medal, grek-rim görüş boýunça 1 bürünç medal gazandylar. 12 ýaşy çenli ýyllaryň arasynda Türkmenistanyň tennis boýunça milli ýygnasy ilkinji gedek Singapurda geçiriljek Aziýanyň topar çempionatynyň final tapgaryna çykdy. Türkmen türgölleri bu ýollanmany Özbegistanyň Fergana şäherine geçen Merkezi Aziýa çempionatyna gazandylar. Türkmen tennisçilari ýarşyň kümüş medallaryna münasip boldular. Türkmen türgölleri 22-nji 25-nji iýun aralygynda Hytaýyň Pekin şäherine geçen powerlifting boýunça dünýä kubogynyň tapgaryna üstünlikli çykyş etdiler. Ýarşyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň milli ýygnasy 6 kümüş we 1 bürünç medal gazandy. Para powerlifting boýunça Dünya Kubogy 2028-nji ýylda Los Angeles'ta geçiriljek Paralimpiýa oýunlary üçin hökmany saýlama ýarşydyr. Şunukda nazardan Türkmen milli ýygnasynyň gazanan üstünlikleri Los Angeles'taki Paralimpiýa oýunlaryna saýlanmak ýoluna möhüm ädim bolup durýar. Türkmen türgölleri Kırgızstanyň paýtagtyna tamamlanan WKF boýunça Merkezi Aziýa karate boýunça 10-njy çempionatyna 9 altyn, 6 kümüş we 11 bürünç, jemi 26 medal gazandylar. Türkmenistanyň ýygnasy umumy topar asabyna 4-nji orna eýledi. Ýarşa Sewitiň 5 ýurdundan 609 türgen gatnaşdy. Medallar ugrundaky bäsleşikler harby okuwçylaryň, ýaşlaryň we uly ýaşyl türgelleriň arasynda kata, resmi maşyklaryň görkezilme we kumite tutluşyk görünüşlerini geçirildi. Portugaliýalyk hüjümçi Cristiano Ronaldo Saudi Arabistanyň Al Nassr futbol kluby bilen şertnamasyny 2027-nji ýylda çenli uzatdy. Futbolçynyň ýyllyk haky dünýä futboluna rekord derejede 263 milyon euro bolar. 40 ýaşly futbolçynyň Saudi Arabistanyň kluby bilen öňkü şertnamasy 2025-nji ýylyň 30-njy iýunynda tamamlanýar. Ronaldo 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri Al Nassr klubyna çykyş edip gelýär. Bu döwürde Portugaliýalyk hüjümçi 105 oýun geçirip 93 gol saldy. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saytymyzdan dollugyna tanşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal sizin iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.